iş vaktinde ecemem bilem o kakamam. Düşündüm, başlık ağam. Şatlığı çan eten bolin alana. Jayalp berjekdi de şäherden hani? Oňam göze owadak Sol atağından alan yer, atağından alan yurt. Han kettetini. Senin yanından aş. Karop gaňysym rahatma. Öyle geldim şu an. Senlik meselesi var ýaly pelwan. Ulan bir yalını taşlak gitti. Olaň maňa aller gesi wa, meni görse bolanok. Yani eşitdiň dämi pelwan? Eşitdiň dämi? Yokorak etme ha. Kime de dağına? Filial ağam. Ecemeyde yok diye. Ne belan kör senden. Ağam bolan bol şunu ýa-mı? Hamala ejen biz ýitirenmeli. Agdyň nime? Fetni hanımdan bana. Ah, saçık yer berdiler. Selamun aleyküm. Wa aleykum. Konam çokta